Aýal doganlarymyzyň ýene bir öwrenmeli zady bar ştada. Erkek adamyň aňyrdan gelende kepi bir aýtmaň wagty bar-da, kepi bir diýmäň jaýy bar. Adamyň aňyrdan gelýär, topragyň başyna gelip gelmekä ziň-ziň, ziň-ziň başlasaň, o beýle boldy, bu şeýle boldy, falan boldy. Ol aňyrdan ýadap gelýär özi. O wagtda kep çekmeýär ahym, şeýle dälmi? Goý, gelsin, hammamyna bir immanam suw guýsun, gelip çaý-suw içsin, garnyny doýursyn, ho bir eleýana okalamaly wagta barsyn. Şeýle dälmi? Bir elde näme bir hoşlukda zatda şeýle, şeýle, şeýle boldy, şu porum boldy, şu jüre boldy diýip sen şo wagtynda aýtmasaň näme etýär? Şo zatlar bozgulykdyr diýýär aýal doganlam. Hetmin gerekli şe aýtjak gürrüňe wagt garamaklyk gerek bilýäň. Aýtjak gürrüňe wagt garamasaň, soňram näme bolýar? Soňram yzy narahatyýa barýar, perişanyýa barýar. Homsar ýene bir gürrüň bolýar. Öýde ýaşap beren gelin bolýar-da. Öýde ýaşap beren gelin ştada ol erkek adam çykyp gidipdir öýünden. Işe çykyp gidipdir, ertir gelýär, agşam gelýär. Ertir gitýär, agşam gelýär. Öýde bolsa narahaty bolýar. Gaýynyna bir zat diýýär. Gaýynata bir zat diýýär. Baldyz bir zat diýýär. Hudaý şunuň bilen gürrüňde bolýar. Şu taýda aňyrdan erkek adam gelende, o soran bir arza-hal etýär-de ýaňky. Ýaňky gelin arza-hal etýär. Häkinde arza-hal etmeli wagty. Bir süýji wagty. Bir çaý-suw elinden garny doýan wagty arza-hal etýär. Şonda erkek adam-da näme etmeli-dä bilýäň? Ýekterepe gyjabat etmeli-dä. Geliniňkä gulak asan näneň beý diýdi, dädeň-de şeý diýdi. Olar arza-halyny saňa aýtýar, saňa aýtmasa kim aýtsyn o. Şunda alakyňy götermeli-dä şunda. Ýa o tarapa geçeňde näneň, dädeň ýene biri aýalyň hakynda bir zat diýende alakyňy götermeli-dä. Belki ikisiniňkini-de eşitmeli, gyzawat etmeklik gerek şu arada. Bir gapdalyn eşidip-de, bir gapdalyn ýykylsaň, soňram näme etýär bilýäňmi? Soňram bozgulyga salýar. Onsoň şu zatlary şeýle bir ýumşaklyk bilen, gowulyk bilen inşallatala ara salyp-da barahym hal etmeklik gerek. Ýogsam eger şu düzgün ara gelmese, yzy näme bolýar? Bozgunlyk bolýar, gelin bir ala basgy. Onsoň sada. Käwagtlar bolýar-da, wagan oňşup bolmaýar. Has-da şu ýaşulurak zenanlar ella maşallah. Gadym bir 50 ýaşan, 55 ýaşan zenanlar bar, 60 ýaşan. Ol awwal gelin bolup gelipdirler, başga bol bolup gezipdirler, bilýäňmi özleri gadym zamanda. Ýene bu zamanyň oglan-ogşan şon ýalyk etjek bolup, Gelne agram berip bir zat edip hom ştada şol erki adam oňuşdyrjak bolýar bolanak. Süýjülik etýär bolanak. Ýene bir zat etýär bolanak. Ahyrda näme etmeli bilýäňmi? Duryýa dusy da. Iki gürrüň bar oda. Ene-ataň göwnüni görmeli, aýalyň göwnüni görmeli. Ene-ataň göwnüni görjek bolup hakymyz ýok aýalyň göwnüne degmäne. Şon o seň aýal seň näneň bilen ýaşamana gelen-a o. O sen bilen ýaşamana gelen. We ene-ataň, o-da öwlap aýdan kepimi. Ene-ataň göwnüni görjek bolup, hakymyz ýok aýalyň göwnüne degmäne nahak. We aýalyň göwnüni görjek bolup, nahak, hakymyz ýok ene-ataň göwnüne degmäne. Her gaýsynyň öz sylagy, hormaty jaýynda. Nagadar oglanlar bolýar, körpe bolýar. Bilýäňmi? Körpe bolýar, öýde saklamaly bolýar. Ha, ene-atany saklamaly bolýar. Bir ýagdaýlar bolýar. Başardygyna görä gelin hem arkalaşmaklygy gerek. Oňa gürrüň ýok. Şu wezipe dinimiz ki biz adamyna kömekçi bolmaly. Adamyna kömekçi bolmaly. Emma bir wagt bolýar musulman dogan, bolanak. Çekenakda indi. Bir ýyl bolupdyr, iki ýyl bolupdyr, üç ýyl çekenakda näme etmeli ştada? Ştada şuny ýani bar ahwale ene-atama hyzmat etmek meň wezipem. Äsli meň wezipem. Aýal-da başardygyna görä maňa arkalaşmaklyk wezipesi. Arkalaşyp dur indi. Näçe ýyl geçipdir indi çekmän dur. Ştada şu çekmän duran ýerinde şoň saçyny agartmaly däl. Gapdalyndan bir otag al, bir zady judagäni et ki, ol öz rahat ýaşaýşyny etsin, başardygyna hytmatyny etsin, hytmatyny etmedik wagtynda näme etsin, öz öýünde bolsun. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Duryýa dusy-da, o hetde barmasa körpäň-ä gürrüňini gyzrak bolýar-da, körpeden bärde-de, ýani bir ara gürrüň düşüp durka sen ýaraşdyrjak bolýaň bolanak, gawulyk bilen geljek bolýaň bolanak, zor kep gürrüň bolanak, duryýa dusy aga, şeýdämi, juda bol, külden juda et öýüňi, şeýdämi, rahatçylyk bilen ýaşa. Bokurdak deşen özüdir, diş beren özüdir, agyz beren özüdir, razykdyr özi. Günäňşykdan gorkmaň, Hudaý Tagala güman etmeýän ýerden Hudaý Tagalaň özi ýetirýändir. Şu zatlar bar ahim raýat edilmese, günäňşykda hoşluk galmaýar ýaly. Awala ene-atalar raýat etmeli. Bu zamanyň oglan-uşaklar gadym zaman ýalak däl. Bu zamanyň gelinleri gadym zamanyň gelini däl. O daýawlyklar indi ýok, gadym zamanda barmyşdyk. Her näme bolsa kepçek gelenmişdik, o zady tapmak indi gyýynrak. Başardygyňdan kesekä-de, öz ogluň zenanatda, seň jozby hanabadaň bolupdyr, seň geçer ýagdaýyňdan bolupdyr, başarsaň mähribanlyk, süýjülik, gawulyk etmeli. Öýle öz gyzyňdan güzeşt etşiň ýalak, ondan-da güzeşt edip şu suratynda gawulyk bilen höre-köşeläp, süýjülik bilen, haýyş-temenna bilen şu zatlary ýola salmaklyk gerek. Ýogsam näme bolýar? Ýogsam yzy, yzy biderege barýar-da, şeýdem, yzy biderege barýar.